Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün sizin bilen soru cevap däldir. İýleşler näme bolmasyn. Mollalar, falçylar we tebipler hakynda gurulma ders we size bir video görkezmekçi. Videony öňünden aýdan bir nemerek videodur. Eger görüp bilmerin diýseňiz häzirde nemetmeň ýöne sansurlanan bir videodur. Nemesi olmaz. Bu görkezek videomuz Türkiýanyň habarlaryna çykandyr geçen däl 2020-nji ýylyň bolan wakasy. İstanbulda bolan bir waka. Molla bilen baglanyşykly mollalar aýallary nädip zorlaýar diýilen ýalakda umuman. Soň bu taýdan näme geljek bolýar? Ine şu mollaçylyk, palçylyk, tebipçilik meselesi bizde has giňiş ýaýran. Yine şu taýlarda nämeler bolýar? Yeňiş we serdar illeşmizem ýörüýte çağırdım käbir bilýän zatlar var. Soň meniň hem käbir bilýän zatlarym bar. Şolar gurrun ders we düýpli meselelerin üstüne açıp bozajak bolarsa illeşler. Ine şu taýda hem videomuz owa gitsin. Owa ayıp demese yok. Bu zatlar hakikaten bolup gören zatlar biz bolup bildiğince sensorlajak bolduk. Bunun deme yerlerini almadık. Yine şu İstanbul'da bolan bir vaka. Son bu mollany türmäge bastılar. 1 ýyl 4 aýmy, 1 ýyl 6 aýmy şeylere demesi var. Seredin hem bu işe diye hem telefonuna düşürýär. Näme diýämiş? Hamaly. Şu bir zatlar okap, soň şu aýalyň endamyna ýazýar. Soň şol näme bolýarmyş, şipa bolýarmyş, bilmedim nähili kesel, nähili problemasy bar. Umuman bu video hemmesi däl bir bölegi. Soňda çelli görkezip bilemzok gynasak da ýanky näme üçin. Ýöne iň soňunda şu aýalyň kellesini aýlap gidiýär. Köp adam görjek aýalyň özünde bar ýene näme diýjek. Soň nemelere sereden wagtyň aslında däl bir aýalyň bir boşluğundan, psikologik nemelerinden peýdalanyp şu hala getirýär. Korkunç bir ýagdaý. Umuman Türkmenistanda ine şu wakalar giňişden bolýar. Gynansak da baty giňiş möçberde bir tarapdan mollasy, palçysy, tebibi. Indi tebip meselesi bir azrak deme tebibi üçin ýalňyş düşünilmez ýaly tebipçilik näme diýen gurrun berip geçers. Umuman dinde şunun ýazat barmy diýip sorasaňyz, o ýok, mene bilemok bilem. Eger bilýän bar bolsa çykyp aýtsyn, o dinde de şeýler aksatlar bar diýip. O dinde bunun ýaly biriniň molla, ýanky molla söze aslında farsy bir söz. İmam diýeli. Şu biriniň birini okap açyp bilme mümkinçiligi ýokdur, onuň ýazat dinde ýok. Onuň okap bilýän zadyny senem okap bilmeli. Okap bilýän şeýle ýanky Kur'an-ı Kerimde ilkinjige indirilen ayetler oka diýip başlaýar. Onu hemmekim bilýändir. Demek okamaly adamyň demesi şeýlerek. Ýöne bu din bir perde öwürlýär. Din perde öwürlýär esasanam şu cahil cemiyetlerde hasam ulu perde bolýar. Ýanky Ýewropada, Amerikada şunun ýazatlar görýän dälsiňizdir. Ýanky bir Hristiýan näme okap ýa-da bejerip öğrenni bilmedim. Belki bardyr ýöne ulu giňişden edilen ok. Siz Afrika ýurtlaryna internetten şu mesele boýunça görüň, Arabistan ýurtlaryny görüň, Arap ýurtlaryny. O taýda has çenden aşa görünüşi var. Türkmenistanyň gynansak da şo görünüşe dogry gidip barýar. Ýene seredin bir bolla hakykatdan bir zatlar okuyar özem. Arapça bir zatlar okuyar bilmedim näme okuyan. Ýöne Kur'an-ı Kerim'iň bir bölegen bolup biler. Ýöne bir kitap däl, bir depter ýa, bir 20-30 sahypalyk bir zat okuyan zat. Kur'an-ı Kerim bölekleýin. Ýanky cüz diýerler-de bölekleýinim. Alıp okalyp demedilýän yerler var.
bilmedim. Yani şu Arapça okuya, tersten okuya, bir zatlar okap gelip şu ayalın ennamına yazıya. Hemme yerine yazıya inanmarsınız yani hemme yerine diyeli. Ee, Soň şu şey edip yuwaş-yuwaşdan ayaly ýa-ni neme diýär-de Rusçalap aýdanda возбудить diýilen ýaly bir neme bar. Aýal bir oýandyrma nemesine sokýa yuwaş-yuwaşdan. Bu gelýän aýallar şey edip bilmedim ýa-ni tebipçiligimi, mollaçylygymı nemesini edýär umuman aýdylanda. Gaty gynandyrjy waka. O Türkmenistan meselesine geçeriz. O giňişleýin. Türkmenistanda bir zat bolsa ya palça, ilkince palça gidiyorlar. O son palçadan sonra molla gidiyorlar. O esasen kimler gidiyor? Ayal. Beyzler, gelinler gidiyor doğru değil mi? Şunun ýaly yerlere. Az köp. O son bir gynandyrjy tarapy mollalaryňa ählijesi erkek adam bolýar. O taýada ayallar gidiýän pikir edin şu wagt. Türkmenistanda nämeler bolýar? Yani şul ayal gidip öz aýdanok video çıkandan soň orta çykýar bu mesele. Aýdyp bilmeýär ýa-ni şu taýda bolan wakaň aýdyp bilmeýärse başda ilkinji şu otagyň içine giren wagtda bir dini adam arassa neme diýip ýa soň ýuwaş-ýuwaşdan ädim o bir psikologik bir metod adamy ýa bir planlaşdyran nemäňe getirmek üçin ädim şol maksada barma diýilen ýaly bir zat bar. Bulam şonu ulanýar. Bilýär şu nemäň usuly. Bunu bir ýerde okamagyna gerek ýok. Bunu bir çağda edip bilýär. 2 ýaşyndaky çağda edip bilýär. Adam aslında bir tarapdan sereseniz tebiatında da var mesela. O indi men bir ýeňişe söz bereyim, bir giriş etdim hem video yanlış düşünmesin diýip bir maglumat verdim. O ýeňişim bu arada aýtjak zatlar var. Ine Türkmenistanda nähil möçörde bolýar, dämçin bolýar diýip bilýän zatlaryň gurrun bersen, ýeňiş soň bize ýuwaş-ýuwaşdan saňa goşulyp gidersi. Valya, iyileşler hemmäňe. Hiç ýaşy, salam aleykum. Men ilki şundan başlaýyn merdan. Ine Türkmenistanyň 2001-de atladı. Hökümet we syýasata goşulma diýen adamlara. Mollalar we ýani hökümet aýdýar syýasata goşulsaň basaryň ýene bir zat ederim diýär. Ýani basar diýär, türmäkler, sorag çeker, syýasata goşulýaňyz diýär. Bunun üçin adamlar syýasata goşulyp bilenok bu neçenni, ýani Türkmenistanyň syýasy durmuşynda nämeleriň bolup geçýänligini hiç kim bilenok. Ýani täşü 3 ýyldan çenni, wagt çenni. Indi bilýändirler. İkincisi ýani mollalar, jyn çykarýanlar, palçylar. Bularym ýani hökümetiň syýasata goşulsaň basaryn diýişi ýaly. Bular hem şeýle gorku çykarýarlar. Ýani bizi araşdyrsaňyz ýa-da şular hakyna erwet bir zat etseňiz, ýani şular araşdyryp şularyň kemçiliklerini aýtsaňyz, siz günäge gadanarsyňyz. Ýani o dünýede doglafa düşersiň, ýa gözüň kör bolar, aýagyň gurar, ýene näme dilin Ağzında işarar. diýen ýaly ardyň işarar diýen ýaly zatlar bilen gorkup gelýär. Bunun üçin bularyň kemçilikleri, ýani şu neçeni aýdylmady. Hiç kim belki de hatta şunu dile getirýän ilkinjileriň hataryna biz bolup biler. Ýani şularyň edýän hereketler barada. Indi men Türkmenistanyň içinde kän ýerde bar şular ýaly hatta işikleri ýerdenden ta agşama çenli ýüzde adamlar nowata durýan ýerler barda meselen birini ikisini aýdyp bereyim. Maryň şäherine biri bardyr Atajan molla diýip, bu wagt barmy ýokmy bilemok. Her gün ýerdenden agşama çenli işi ýüzde adam bardy. O da kimler esasy ýaş gelinler, çagaly, ýa çagaty bolmaýanlar, hem talip ýa-da okuwa gitjek, ýurtdaşyna çykjak gyzlar, gelinler. Ýaş oglanlar hem bar ýa, ýöne aglaga böle aýalyda. Indi bu zat näme üçin döredi diýip men pikir etýän, ýani bir zatyň döremi üçin bir zat sebäp bolmaly. Hökmany suratda.
Ene Türkmenistan'da häzir alsak, ya, yani mollalar tarapyndan aramızda, yani adamlaryň ine ösen ýurtlarda şu zat bardyr, yani bir er aýal oňuşmasa, maşgalasynda näsadyk bolsa nirik gidýärler, molla aýdanoklar dogry. Psikiatra gidýärler, maslahat alýarlar şo taýdan, dogry ýerden, ýani bilýän adamlardan. Bular ananjy nähillek ýazan molla gitmeliler, ananjy, ýani şo Türkmenistanda şol psikiatr diýilen, ýani adamlara türkmençede näme diýilýär, ýani bilimi bar, men Psikolog diýeli, o psikolog. Psikologa diýerler ýurtdaşyny, başga ýurtlarda. Türkmenistanda şolaň ýerini, psikologlaryň ýerini ýani mollalar bilen doldurýarlar. Ondan palçylar bardyr. Palçylar hem näme? Adam mudama garip halk sen baýayan diýseler gowur ýa-da ýani köp pul gadan ýa. Yani yakın günlerde go eline ulu pul düşüyordur, işin uğruna olacaktır diýdirme gowur ýa. Sen garip, şoňa açdy. Yani palçylar hem şolaryň, yani bizde internet ýokdur. Bir ýerlerden maglumat almana, Türkmenistanyny öwrenmäne internet ýok, bilmäne. Bunun ýerine ýanky mollalar, tebipler bilen doldurtdurlar. Adamlarym ondan şo internetiň hem ýoklugy hakynda ýa-da internetin yani daşky dünýä bilen ara gatnaşyk baglaşmagyň nähilleki zerurdugyny da o gymmatynda bilen oklar şu an ýurdun içindekiler. İnternet diýseň näme düşünýärler? Diňe jaňlaşmaly mukadip düşünýärler. Başga zat manyda pikir edip bilen oklar internetiň getirýän peýdalary, ýani araşdyrmalar hakynda içinden görýän öwrenmek zatlar hakynda. Yani şolaryň ýerini, modern dünýäniň ýerini köne dünýä bilen doldurtdurlar. Orta asyrlar. Orta asyrlar bilen doldurtdur. Bunu şundan hem alyp göreli, ine Ors tarapynda da bardyr. Ors tarapynda da, yani Vanga häzir hem şonuň aýdan zatlar, aýtmadyk zatlaryny Wanganyň suratyny goýup aşagyna özlerçe hat ýazyp, ay şeýle bolar, näme Türkmenistanyň hele prezident boljak, ýene näme boljak ýa, Orsda uruş boljak, Orslar ýenjek diýen ýarak zatdyny şunu Wanga aýdanmyşyn diýip aşagyna hat ýazyp paýlaşyp görýärler-de. Bular men pikir edýän türkmenlerde belki de şu Orslar tarapyndan gelen bolmagy ýa-da ýanky psikologlaryň ýerini ýapmak üçin, doldurmak üçin hem daşky dünýä bilen bir ara baglanşyk, baglanmagyň ýerine palçylar bilen, mollalar bilen doldurmak üçin goýulan bolmaly diýip düşünýän. Hemem ýagny okutmana bar ýalar, o ýerim bu ýerim agar ýa diýen okutmana bar ýalar mollalary. Bu da Türkmenistanda medisina bolan anamlarynyň pestigi. Yani medisina Türkmenistanda dogry işlemeýänliginiň bir alamaty. Anamy ýok. Ýa-da medisinanyň özüniň ýoklugy bolup bilerine. Özüniň ýoklugy, onuň hem ýerini, yani adamlar şol farkyna barmasyn, medisinanyň gowy däldigini ýa-da hakykatdan bir dogry işlemeýänliginiň farkyna barmasyn diýip mollalar bilen doldurtdurlar diýip pikir edýän ýerini, yani mollalar, tebipler bilen. Indi tebiplere geleninde tebipleriň käbir we hakykatdan hem halka peýdaly getirýän ýerler bar. Bularyň ýani doguşdan bolan ýa-da atasyndan öwrenen, enesinden öwrenen tebipler hem ýani elin döwük, çykyk zatlary salyp sarap berýänler, peýda getirýänler, emma ýöne tersine, ýani ziyan berýänler emma. Olaryň hem köpüsi şol okap etýänler bar-da, içinde okap. Men pikir edýän okanyň bilen bir döwük ýenjik ýeriň bitmejegi belli zatda. Dogry bejerge almasaň. Şu Atacan molla barada ne etsen, şu adamy näme iş edýän näde? Atacan molla da şu ýanky mollanky ekranyna görkezişine alaky şu seansyna gatnaşýar, şu bir odos çaý bar, şoňa girip, o da edil şolar ýal hat ýazyp berýär. Edil ýanky ýalak edip ýalaňaşlap goýýanlygyny men gördüm diýsem ýalan sözlemäýin o ýerlerini bilen o ýöne. Şolar ýaly hat ýazyp doga ýazyp berip goýýar. Yani bir ýere gitjek, goýjak, okajak diýseler, ýa-da gyzgelinlere okap ýa duz berýärler mesele. Duz ýöne bir bileniň duz, karny dolar. Her baranam
keçesinin aşağına göğünden çıkaranı dakikada oturdu. O da Ha. günde yüzlerce adam var ya. Ummasız adam. Hmm. Yani adamlar mesela men şonu pikir edýän şol adamlar näme? Belki de bir informasiýa çöpleýänin ýerinde de bolup biler yani KGB-ň ya ýene bir şular ýaly hökümetiň ýene bir zadyň işgärän bolup biler diýeni her kim baranyny özüniň derdini aýdýar o taýp baranyny şeýle eýle boldy, beýle boldy. Ya o ýere gitjek, bir ýere gitjek, ya men etjek bolum, bu uğruna bolmady ýene di. Hmm. Hatda söwdegärlere çenli bark aýdýarlar da gapsyna. Gaty täsin zat bularyň Hmm. edýän zatlary. Hmm. Ýöne Doğru. şularyň döremegine näme sebäplerin bolanlygyny biljek bolýan esasy problema şo taýda da düýüni tapmaly näme ýetmändir-de şular çykypdyr. Egerde şolaryň ýerine bir alternativ bir zady bar bolansa bulara halk inanmaýardy. Hmm. Öňe bilen adamlar ýani jahil goýýarlar, hiççili bilimsiz goýýarlar, daşky dünýä bilen marasyny kesýärler. Ösen ýurtlar hakynda hatda pikir eder ýaly ki ýagdaý goýmaýarlar. Zahir halkam kim Allah Hudaý diýse soňa tapýardy ananýa. Soňa olaryň kemçiliklerinden ýani edeni ziyan berse de ýalňyş berse de zat edip bilen okdy. Araşdyryp bilen ok sebäbi ýen beýnisine guýulanma bir de araşdyrsaň diýe sen maýyp bolarsyň ýene bir zat bolarsyň. O Huda Ýene şu uruýar seni. adamlar yerden Hı hı. hawa nireden Margaret'ten ady ýadyma düşen okdy şol aýalyň bir aýal bardy. Ovalary kän aýlanýardy. Ýani gulp tapyp berýän bir aýaldy. Gülükçe Ne? ayal aýlanýar, elinde de Kur'an ýaly bir kitaby bar. Onu çağırýarlar bunu. Gulp tapyp berýär. Doga edilýärmiş, birleri bir ýerlerini gizlin, bir ýerlerini öýüň doga edilýärmişin. Bu da aýlanyp şol öýü dörüp gulp tapýar. Şeýle bir artist adam gulp tapýar, gulp tapandan soň diýä öňünden aýtýar men diýä häzir şu gulp ýa-da şu dogany ýa tapam soň diýä özümden gitýändir diýä gorkmaň, sandyraýandyr näme agzym köpürdi. Özüm gördüm de. Hakykatdan tapamdan soň titräp şey dip sandyrap agyndan suw aktaryp zat edip obroda girýär eýle bir. O da tapýar gazyp bir ýerlerden ýa-da o gizlin ýatagynyň enesiniň bir ýerinde. Yani bir magazynymyz bardy, birini işleýän ýerimizi. Şolaryň gulpyny tapypdyrlar, gurrun berýärler-de. Köle bir goş salynýan ýatagynyň gapdanna ýeri bardy. Goş saý bir ýarym saat, bir saat doly gözläpdirdi. Aýlanyp şo yatan demir dümürlen boşgolaryň arasyndan aýyrdyp çykardy. Haltalan aşagyny tapdyrdy. Ene tapdym di. O zaman olaryň pikir edýär, "Hä, şu kim atan bolmaly ýa-da şolara karşı ermet berýän adamsyň ýa-da şundan başga hiç kim däldir" diýip. Nemeler var da. Göz bakçılar var da. O Ha. şey dip çıkarıp bilýär de. Ya kart, mart, gül. Şonuň ýaly bolaýmasyn o. Şonu ýaly, o hatda da arapça ýazylýar. Zaten arapçadan ýazylan. Öňe köni eski bir kagaz çykarýar. Gulpam postlan, daşyna kliyonka paket sorap. Belki bir ýerde postladyp getirýän bolmam mümkin onu. Gulplar getirmek ha. Ene şolar ýaly zatlar bilen halkymyzy meşgul etýärler. Ondan soňra halkyň pikirlenmäne de ýani düşünmäne ýa bu durmuşy ýani bu bir ösün durmuşy, ösün derejedäki häzirki dünýäniň ýeten derejesindäki ýaşaýyşda ýaşamaklygy da duýmaýarlar, hatda pikirem etmeýärler, şu gün bilen gezip görýärler. Şolara inanyp. Ha. Neme illeşlerimiz komentariyada yazıyor da açan ok deyip illeşler şu an Türkiye'de partlama oldu. Şoň netijesinde internete kısypdyrlar. Şu sebäpden açan ok açylmaýanlaryňky ýa VPN açyň diýe, eger VPN açmagyny bilýän bolsaňyz VPN açyň diýip komentariyada ýazın. Bizi eşiten oklar ýaly. Şeýle hawa neme ýeňiş gyzykly gul tapýanlar neme gyzyl tapýanlarym bar. Benim bilýänim. Men hayran galýandy. Bu adam näme üçin gyzyl bilýän bolsa öz nemeden ok. Soňam o göwnünden çykarany berdi ýa. Pulam soraýar. Ýa gyzylam tapýarmyş.
Yani kızıl tapma ne mesela ben en tek denk gelmedim. Eşitmedim kızıl taptır deyip. Yani beylekim yağdaylar var. O beyleki yağdaylar hem doğalı psikolog yağday yankı. O Gulp belki tapanın bolup biler şeyle bir yağday var. E, Şol gulpu gulplamana ynanýanlar hem barda. Hmm. Ynanýanlar hem bar. Şol gulpy tapdym diýip ynanýanlar hem bar. Bu näme meňzeýär ol. Türkmenistan'daki hassahanalarda ola doktormuş, beylekam hassasmış. Şeyle bir ýagdaý var. Yani olam doktor däl, onuň hem hassasy näwelli, hassalygy näwelli. Näme bilen o ýatyr ýani. Hakykatan hassa ýöne näme belli. Onuň hassasy bolmagy bilýärdi o doktorum. Aýtjak bolýanym. Aa, indi Serdar ýyldaşymyza da söz bereli. Onuň hem gyzykly gürrüň beren zady bardy. Soň bu meseleni azyrak çuňurak gireli. Geňişiň aýdan ýerlerinde bir önemli ýerler bar, ýani Wanga, Manga ýerleri. Nerden gelýän, nädip gelýänini ele alars. Geçer ýyldaşlar. Assalamu alaikum. Indi istaýda ýeňiş bir hili aýdan eşitenlerini, görenlerini gürrüň berdi. Men soňa saýat bolan ýermem boldy. Indi onu az soňrak hada ýatlak geçsek, ýene esasy gynandyrýan bir waka özüm saýat boldum. Gözüm bilen bir edilýän maşinist da indi. Birine de gatanamdar elden eşitdim. Dindar olun. Indi mun kaban näme salamlaşmana, azat etmene kabat bir çay içmene barat, şöyle bir elhen saat gözüm berdi da. Indi ol azık dinlenem, gyzyklanan soň, oka gelen soň muňa da näme diýerler? Bir näme maslahat salýarlar da näme etsek, näme etsek goýsak. Şu sen mollamyşyň bizi okap bir ýol görkezlip barýarlar da umumyň. Hawa indi ol ýöne bu adam dogrusyny aýdan soň, ýa-ki namdar adam diýenim dogrusyny aýdan muňa kän baranoklar da, ýani bu näme diýär, sen oňa ýanyna barýarlar ol bilýänçe adam aýdýar, ol köp adama ýakan okda. Kulagyny eşitip gelýän söz aýdan oğulara. Indi ýan kolan gurrun berdi maňa. Oğlan birinden bir ýaş gelin geldi diýär. Ýani näme ýaş çatynja da gaýnanasy amma gaýnanasy bir atyndy näme diýipdirler olara seniň geliniň baglymyşyn diýip goňuşy bolany. Owanyň ady şu mollanyň adam ýokum. Owa bar bolsa atlary. Indi şol ýan kimin namdar molla diýenim ýanyna gelýärler. Onun öňdäki baran ýerini gurrun beripdir. Meniň gaýnanam äkitmen diýär. Köň ady ýöletene etrap täze durmuş diýerler. Näme diýär, baýoga diýär, näme bir bulja adam maşukda ters okan diýär. Şoňa ertipdir gaýnanasy bilen barýa. Men şoňa gitjek geldim, men de alyp gitdi diýär. Ol ýoldaşam ýok ýanynda ne taswa gaýnanasy bilen barypdyrlar. Näme üçin geldiňiz? Açyk siziň geliniňiz nämäli? Doğa edipdir, baglanypdyr, okalypdyr. Ters doğa edipdirler diýip. O ben bilýän muny bir gara tok getirmanyň da man çalan endamda çalmaly diýipdir muny. Janwamanyň içinde o geliniň endamda çalmaly. Ödem ýalaňaçlap çalmaly diýipdir gaýnanasyna da gelini diksinem. Gaýnanasam razy bolupdyr. Ýöne bir gaň çalamda içindäki jyn oýunýa bolyn. Gyýyrar zat eder, sen gelmegen sen aýagy uçda oturmalyň, aýagy ucunda diýip urat görtdir gaýnanasy. Bulam näme geliniň endam köýnüň çykarypdyr, ýalaňaç, şu ýalaňaç öňünde durmuşyn, toğun galyny bir zatlar ýazan bolýarmyşyn. Şonuň zorlapdyr muny. Bulam näme adamda, näme mehrem, nireýiniň bir pis mollasy mowy, gaşylyk görkezýär, gyýykly azat edýär, jaýam içinden gulplanan, aýagy uçda kam goty, we jyny bilen görüşýär munyň molla diýip.
Şöyle bunun namusuna değipdir yani gelinin. Ben gelinin canını çıkardım, gürleştim canı bilen. Yani arkayın alıp ediverin de doğa sayıldı. Bağlanmadı. Yok, bu ýagdaý öýüne var ýalar 3-4 günden täzeden gaýtalar ne bolsaň, ýa-ki men gaýtýan anamdar adam bar-a, şoň ýa netdiler. Salam gowulýamyşyn diýip. Bolam gelin bir zat gürrüň berjek bolýar gaýnanes gapdanda. Sen aýalda onda şaryk çykgeniň bir zat gürrüň berjek bolýar utanýar etýän diýip. Gaýnanesinde daşak çykýan gelin ýa-ki ýagdaý gürrüň berýär. Men ýoldaşyma da aýdyp bilemok, men özüm utanýan diýip, gaýnamy, enemi bilenok. Ýöne şundan ýagdaý boldy diýär. Şunun ýagdaý boldy diýär. Endi ol bilinen, eşdilen zat biri. Oňa baryp gaýdyp durlar o buluşma olanka. Aýdylmaýanlar, diýilmeýänler. Biziň o etrawyň namasa olar genlemi gaýlam. Onam şu ýürüýte özleri ertip berýär ýa-ki. O öz eller bilen, jahil halk öz el bilen. Men aýdýan han munyň ene tasan erkek dogany. Galyň az geçirdiň, köp geçirdiň, puluň meselesi bolanda gelin ýa-da düşýär derrew. Şunyň ýaly psikologik pes ýagdaýynda, ýani gelinem gaýyp gelin bolup täze de maşgala bar ýa. Ýa durmuşa taýin dämi, nä tanış oglana bar ýa, hadi her türlü ýagdaý bolýar. O hojalar öwrenşi bilen ok bir nä tanış adamlaryň bir bunam derrew bagly, dogaly. Şundan ýaly ýagdaý bilen jahil halka aldap şöýdüp berler da. Bu halkam näme derman isleýär, näl derman? Ruhy derman. Balnisa barsaň bar zyatçynyk poliklinikadaklar zat bilen ok üstünde de Serdar ýola gatnap okak gelen da bar diýen ýaly. Bir ýarym bolmasa olaram Aşgabatda giden ýeneden bir ýakalny tutar ýaly doktor ýok, şuň ýagdaý nähildik. Psikoterapeut özde biziň psikoterapeutlarymyz barsaň psikologlar. Indi bu birinçi näme? Hawa, indi o nämemişin Kur'an okuyamyşyn, nämemişin atjyny atjamyşyn. Indi ikinji waka bar, bulam şoňa meňzeşräk waka. Bular özüňkilerde de bolup geçdi. Galandaşlarymyzdan biri öýlendi. Indi ýa-ki gyzlyk meselesi bar da, biziň gyzlanmaň içinde. Nämem gyz çykmady, näme etmedi. 2-3 gün ýöne go kalmaly bolupdy. Menim bardym. Biz näme biziňkilerde bar. Ýaş kiçik bolsa otur sen näme bilýän bar. Diňleýiji bolýar otur kaptanda. Oğlan aýtdylar seniň janyň sagmy hemme zat düzgünne işläp bu işlemez. Ýa-da o işläp bu. Oğlanyň utanýarlar. Haçan ene taz onuň bilen onuň ýaly içkin gürleşipdir. 20 ýylyň, 25 ýylyň içinde. Çağırdılar o ýaş maşgalany, 2 kişi maşgalany gelini çağırdılar köpüň arasynda 3-4 tane adam. Bir kısan aýal maşgala, bir kısan erkek bar. Men bundan hem sen ýagdaýyň gowmy gaýyzmyň öňür gatnaşyň bolmadymy? Ýok, hiç ýa men ölme dedi, näme dedi. Anam ýan dedi men dedi, hiç gatnaşam okştaýyk birinji geleni. Boldy, plan ýerde molla barmyşyn. Menim soraýan da hanira gitjek mollum. Plan janlar sag diýip tura. Kitapda ýazyp bar, maşgala durmuş, töýük maşgala durmuş. Şol ýanky gaýtlarda bolýan nämäniň 2 görnüşi bardygyny. Birini gowşorak, biriniň 3-4 gün bir hepde evlän bar diýe. Şunyň ýaly şol diýsem, ýok sen keçisen pok bilýän, näme bilýän, otur. Muny molla bilýär diýe. Hawa bilen bolsaň sen pully bolardyň, sen baý bolardyň. Dillerde diňe baý gepdese de baý ol geplesin diýer. Indi muny akitdiler şo plan molla. Haýsy molla akitdiň diýsen badyň nere noklar. Geldiler, ay hele kağız ýazyp berdi arapça. Näme ýazdyň? 50 ala kağız. Kim biler, kim düşünýär? Oňa näme dedi? 40 sany ýumurtga ýemel diýipdir maňa molla. Ýumurtka tapalyň ödäp öý ýumurtlasyn. Durun gaýkylykladym. Nire 40 sany ýumurtka ýedirje oglana. Oglany öldürjek bolýarmy diýdim. Ol bir adam 5-6 sany ýumurtka siňdir bilen owa. Birden ise. Akşam olup gitdi şo 5-6 ýumurtka siňeýinçe. Ödem öýüň ýumurtkasy näme dermi, däri dermi. Onu durup
Doğru aýtjaň diýmediler, şonda da senki doğru diýmediler ýöne. Doğru. Şöyle durdular da goýwasyn etdiler. Äkitdiler many täzeden ýene doktoryň ýanyna ýetdi. Ýani kowlany süýräp böler maşynan. Doktoram barypdyr, näme berk görüpdir, näme şoňa Viagra mı, näme paraşok görnüşini. Oğlan aýdyp dur, men janym sağ-sağman himmedatlar işläp du ýene. Viagra näme gerek? Bu ýene ýüregini agrama derman, ýüregiňi çalty işlendir, bir ýüregi agram berýän derman abi. Bir sered ne mollasynda näme bula akyl wa, ne doktorunda akyl wa. Oğlana gel iç. Hani 3-4 günden sen şol gitmesin, mollada gitmesin, goýdular doktora da 3-4 günden hemmedat bolmalylar bolup geçdi. Ýüregi ýarylyp barýarlar, her hukman görjek şoňça trapkan bar. Şimdi üçüncü vaka. Var dowam edip duwe. Owan molla dip owan molla. Bizde ýölten şäherinde bir molla bar. Owanstandan Orsedin agenti diýerler muňa. Moskwanyň agenti dip gaçyp gelen Owanstandan, Talibanlardan. Kim bilýär kimden gaçypdyr o taýda. Sowet döwründe gelende. Şol 2000'a ýakynrakmyş tahkik alma üçin ýene şol 98 me 2000 töwerek gelen şol. Düşündüm. Ondan balam geldi, täze owa dip owada näçe ýyl ýaşady. Bir wada ýitmeli da endi o agent bolsa aşakda ýatmaly, maskalasy bilen gelen. Indi geldi ýöletene ýerleşdi. Moskwadan azyk pul belendir birden suwdaýat getip başlady bu. Özüne elita sahyp bolan adamlar süýräp başlady. Baýlaryň mollasy, owan molla bu diýip. Men mollamda, men molla. Indi sebäp boldy ýa-ni owan mollaky işlemeli boldy. Adam bir zat rahim diýämne, men bitgeş gadawa. İşlemeli boldy, iki tane oğlan uruluşuny edip bersit, beton edip bersit. Ýöne gelen giden, onuň öýünden molla näme diýäň sen? Men okap berýändik güllä-da ýyldan. Näde okuýar hali? Ýanda koluna temenem diýdi, sana okatjak diýdim, meňem kan kelläm boldy. Ay bor gir. Girdi men kapydan seredip dur, kapy açykdy. Şunyň akylçalygy elläl pyçagy çykarypdyr. Gözüňi ýum. Tepesinde durup bir zatlar okuya. Bari eden gamşym ýa. Turdy gaýtdy, maňa bolan zat ýok-da. Ýöne bir nätan adam gelip senem gözüňi ýumdyryp goýup ulokan pyçak bilen bir nätan bilmeýän nemelerin okap elläl pyçak bilen üstüňde kelegenläp dursa, psihika bir wada ütgüýändir da, bir jan sag bolup giden ýaly bolýandyr da, turuşyp gitýärler, sag boldy, sag bol. Maňa kyn şeň aýdan aýtşan mardan zatdan maňa söwdarlar gelip bir näme pata berdi ýa ýene diýä gelip durlar. Bunu işläp oturýar indi. Men gülkim gelen biziň mollumlaryň indi ilmli adamlar da, indi bilimli adamlar. Ýa-ni mollumyň oğluny öýlendirip durul täze gelini getirdi bu münka. Mollum bilen molla deňelmeler, gelen malýal bolyn, ýa täze gelini geldi. Men bary baýdajak bolýanda bir azyk daşgyry adam tanýan bolyn. Seň näme işiň bar diýip aýjak mella bolyn. Öz akly çatmaýan bolsa şo zatlara mollum özü wa, o gelini wa, o öýlenen oğlan wa bir ekipaj bolup gelipdirler. Girdi gelin okady, näme okady çykyp gitdi ýene. Şöýdip bolar halky, jahil halka aldap goýurlar. Hırsyna geçip, namusyna geçip. Indi bolan waka. Ýankaly boý ýeten gyýdlar melip berär. Ulakyn öýünde bolan soň durmuşa çykmady gyýdlar. Indi durmuşa çykmady mukam ben näme mukam alada edip ýani ruhy derman ýeten noktasylaň. Ene tatam içkin gürleşen ok bedenkiler köpçülikde nirde var nämemişin bular dindar adam arasy adammışyn diýip gelýärler. Goýulýarmyşyn, okaýarmyşyn diýip. Mollakka men haçan durmuşa çykan. Şonuň soraglanyň bir gelýärler da.
Yani şunun ýaly gelen hyzlaň beýiniň namusyna degipdir we. Bu bir de o wagt ýokdur. Onuň bulam arz edýärsiň ýanky gyýdym. Indi jenaýat aktaryş bölümünden boglanlar gelýär da muny içeri galýarlar. Näme bolsa da öz ýurdunyň zenamy, namus edenler goramaly da. Biziň polislaryň içinde birdir kirem bolsa bir ahlaklysy bar da içinde. İçeri galypdyrlar şakyr şukur muny. Beş gün ýatýarym baly daşda gerip beraber daşarda. Näme goýberdi? Ay Moskwadan habar gelipdir goýbermeli muny. Ana şöyle dip ýene daşynda gelip far nomer maşyn minip pasolsa degişlimi. Edene dip olar. Bir sowa dedip. Orset bir molla tutýardy Türkmenistanyň içinde. Indi bulara ýanky bilinýändir. Ýanky owan mollaň hem şageýlerini agar namuslaryna degänni, o aňardaky buluç mollanyň hem täze durmuşdaky edýänni bilýärler. Ýöne şol ýürüýte ruhsat berilýär da. Hem bir halkdan informasiýa alyp durmaly, halkdan informasiýa möhime ýetirmeli. Hem şolaryň bozokçylygy halky şo bir derejede saklamana kömek etýär da. Bilmem şo molla näme etjek? O molla gitmeň özü bir jahillikdir. Dinde ile bir neme yok. Molla näme üçin gidersin? Kur'an-ı Kerim okumany, sapap almana gidersin. Ýanky saglyk bilen ýa-da ak pata ýoluň açylmagy, yapylmagy diýilen bir mesele ýok dinde. Öyle bir zat ýok. Indi bu ýanky başa geleli Wanga meselesine ine başa gelmäken benim ýanky ýene bir neme aýdaýyn. Täsin gyzyklyr waka aýdaýyn ondan sonra başa inşaat başlar. Biziň hem ýagny o wagtda bar şolar ýaly ýöne ondan doganlary ýeneler zatlar bir awraýly başgala bolan soň adyny bermäň, belki de bilseler bilerler. Men tanaýanlar men o wagtyň gaýsyny bilseler. Ýanky ýaly bir okap berýän bardy. Bu çağası bolmaýanlara okap berýär. Yani çağası 6-7 ýyla bir küçülap çağası bolmaýanlara, çağa galmaýanlara okap berýär. Sonra bunu ýanky owan ýaş gelinleri hatda öýlenenden soň bir ýyl 2 ýyl bolandan soň çağan bolanok diýip baranlar bar, 5-6 ýyldan bolan çağası bolmaýanlar barýanlar bar. Bulara näme edip başlaýar? Okap başlaýar. Her gelenine de yani yumurta getirtýär bulara. Yumurta getirtýär. Yumurtany, yani çiğ yumurtany geliniň içine goýberýär. Goýberýär ýani. Soň her gelenizde diýär, bu gymmat baha şokoladlardan getirin, men her gedek gidem diýär, uwliýalara diýär. Şuňaly kizatlar siz üçin dile getýän ýa şokoladlardan diýär. Soň şeýdi hemem näme diýip aýtýar, bu ýanky oğlan bilen gelin ikisi bile gelýärdi. Şonu aýdýar, maňa diýär gatnak başlanyňyzdan soňra hiç sesen tä çağa bolýansa bile bolanokdur. Yani bu çağa gudrat bilen boljak, egerde bile bolsaňyz çağa bir bolmaz öler, özüňiz hem helak bolar diýär. Onu araşdyrma yapmak barada da aýdýar araşdyrma yapmaklyk bolýan däldir. Uzağa düşmek, telewizore düşmek, gene bir zat etmek, barlamak bolanok. Barlatsaňyz barur görünmeýär diýär. Bu çağa diýär gudrat bilen bolýar diýär. Şeýdip bulara her wagt yumurta içine yumurta goýberdip zat edip geçýär wagt. Hatda men görýänlerimden bardy. Ýanky wagty bolýar, wagtlar bolandan bir 6-7 ay bolandan hem garnlar çiş hakykatdan bir göwrölük halyna gelýär bu gelinler. Sonra dol wagty bolýar, 9 aýam bolýar, garnlar alan ýaly çiş ýa bilen hakyky bir göwröl wagty bolýar, şuň bu nerte ýagdaýyna barýar. On zaýyndan alyp bary hiç çağa bolanok, ýöne garn çiş ýa diýär. Soň ahyry bular uzağa düşýärler, gidip bunu görkezanokdan. İçinde hiç zat boş diýär, ýok bunyň zat diýär. Soň buňa garap aýtýarlar diýär, men size näme diýdim, uzağa düşmäň, görkezmäň diýdim diýär. Bu da gorkuzýar bular, ýani çağa öler diýär, çağa görünmeýär baryň siledim. Iň soňunda buların çağası bolmaýar, garnlar çiş boşuna ýel bolupdyr.
çiğişipdir ýa-ni belki şo ýumurtadan ýene bir zatdan çiğişen bolmaly garnlary. Sonra bunu medisine näme berýärler, ýagny jenayat atarş bölümine Hı hı. arz edýärler-de. Arz edýärler ýöne bu adama degmeýärler, bu adamyň därli katy bar. Bu aýtýar men därli katym bar diýeni. Onuň därligini bilýärler hem şolar därli katymy barlygyny. Şu barýan adamlar hem bilýär. O adamlar da bilýär de adyny. Adynam bilýär, Soň kimdigini indi bilýär. haýsysy däl diýip sorasalar, näme diýip jogap bermeli? Ýagny adamlar o derejede bilimsiz goýupdurlar ha. Ya düşüncesiz düşünüp bilemeklerdir. Şeýle bir mahluk ýalyk ya adamlar. Şu däliden bir Şeýle. medet umýarlar ýa, düşünşüm boýunça indi. O. Hatta şol adamyň doganlary, zatlary, nugullar, zatlary aýal wraç, ginekolog. Bular hem kowýarlar gelen adamlar depip, ýagny bular awraýly adamlar, onuň awraýyny öz awraýlaryny ýany etmeýän medisina tarapyndan bejertmeli. Güýçli adamlar, bilýän adamlar. Giyişine gelenler kowýarlar, başdalar, kowupdurlar, bunu urupdurlar, sen şey etme, bizi maskaralayan diýip. Onu dedipdir, hatta öýüne getirmese de öz maşynyla gidip bolan öýlerine barmam edipdir. Iň soňunda şolar ýaly maskara bolýar, bir ýyl dowam edýär-de, bir ýyldan soň maskara bolýar, soň goýdun. Bu ýagdaýym bar. Ýani neber gelinleri, ýaş gelinler baranlarym baglan, şu garnlar çiğişip, soň men bilemok garnlar nähilek boldy. Şo derece ýetden adamlaryň ýagdaýy. Ýani nähille edende bular Allah bolýar, her kim bu bilimsiz halka ara sen gowy söz aýtmaňa garaşýar, sen gowy bolarsyň diýär. Ine diýär, gowy bolup gider diýär. Bu söz nähille söz, nerden? Gowy bolup gider. Haçan gowy bolup gider ýa? Ertirmi ýa bir aýdanmy? Ýok diýär, gowy bolup gider diýär, sabr etsen. Yo, bu Adamam söz ýaşap berýär o. bu söz eýesi näberli bir söz bu. Eýesi näberli, wagty ýok, eýesi ýok bunun. Ne şeýle indi ýuwaşlykda nemesine giri bereli. Hawa menem bir zat ýadyma düşdi. Ona aýdyp geçen gurrun berilenlerden ýadyma düşýär. Gatkan zatlar gurrun berdiler. Haýsy birini aýtjak diýe. Başga bir görünüşini aýdyp berin. Dolar ýaldy aýna. Mollaçylyk, palçylyk, tebipçilik meselesinde. Bir tebip diýdi ýa-ni erkek adam. Şu nememiş eli değse hemme keseller gowy bolup gidýärmiş, nereň ağırsa, näme bolsa. Bundan soňky ağırajak ýerlerine çelle, soň üçin hemme ýerine değip çykmaly diýdi. Şey ýa gurrun berýär. Bizim diýär öýdäki aýal maşgalalaryň 5 ýaşlysyndan 70 ýaşlysına çelle elläp çykdy bu diýär. Nämemiş? Bar kesellerini bejerýärmiş, bundan soň boljak keseller hem. Bilip bilemokda şu wagt aýagym ağrýar diýse, diň aýagyny tutmaly. Indi adamyň hemme ýeri ağrap bilýär gelecekde. Bellisi ýok diýär, şonuň üçin hemme ýerini tutturmaly diýen ýaly. Ýa şeýle zatlar bolup ýörýänki videonu gördüňiz. Şo zat ýene Şol aýdan da bir peştebe ýadyma düşdi-de. Goňşawamyzda bir molla wada İşanyň ogly diýerlerdi, kakasy İşan oglum, näme İşan diýerlerdi. Ona bu biriniň gelini çagyrýar bunu öýüne. Ärem baýyny, häri öýüne dälekeni daşarak dekeni. Gelini çagyrýar, şu göwsüm gataýa diýerdi. Göwsüm gatapdyr, şoňa bir okap berdi çagyrýar gelin. Soň göwsüni elläp, göwsüni oýnap okap berýärdi. Äri bolan kolap berýär. Şol ýaly hakyky bolan zat şol. Ýani şo ýerlerini elläp okap berýär. Ha munyň gatapdyr muny. Ýumşatmaly. Şo derejede düşünjesiz goýulan türkmen. Gyzykly, indi bunyň nemesine geçeli. Näme üçin bolýar, nädip bolýar. Bu angadan başlaly. Öň bir bilmedim, ekranda aýdym kan diýen. Mışmış nemesi bar diýip aýtyp mışmışam KGB kontrol edýändir. Kommunizmde mışmış bir hili resmi bolmaýan adamlaryň onyň biljegi bir neme habar çeşmesi aslında. Mysal üçin resmi kanallarda berilýän zatlara
Käbir adamlar inanmaya ya da käbir maglumatlar hemme kişi tarapdan kabul edilmän bilýär, inanman bilýär. Soň bular näme diýe alternatif bir kanal gurnaýarlar. Alternatif kanala mış. Eýesi näme belli? Bunuň ýanky gowy bolup gider diýilen söz ýaly. Eýesi näme belli? Bir şey dip o kontrol nämesine güýçlendirýärler. Indi Wanga meselesinde de şu mışy has çalt has güýçlü bolmak üçin kawulunyň nemesi ýaýramanyň Wanga aýdypdyr diýsem has gowy bolýar bu. Bir şey dip ýaýra diýerler. Ine Türkmenistanda Niyazovdan soň ýankaýdan näme bar? Hakykatdan Niyazovdan soň bir prezident boljakmyş, aýal boljakmyş diýerler soň. O başaryp biljek dälmiş, soň bir erkek geljekmiş, soň Türkmenistan güllä ösüp gitjekmiş diýen ýaly bir nemeler bar da. Şonuň ýaly bir mışlaryň ýaýraýan diýerleri. Indi şonuň mysal üçin Wanga aýtdy diýip eşitmedim. Ýöne edil Wanga aýdan ýalak da, onuň aňyrsynda gizliň görnüşde Wanga dur. Şey dip ýaýraýan halatlary bar. Umuman mış nemesi ýaýraýan bir zat. Bizde de şeylere işleýär. Wanga meselesi şoňa benzeş başga da zatlar bardyr bizim bilmän, eşitmän ýöreýän zatlarymız. Ýöne indi Türkmenistanyň beýleki ýagdaýyna gelsek, bular informasiýa toplamak birinji meselesi däl bolmaly, ýöne toplayan bolmaly hökmen suratda. Bularyň birinji meselesi şol insanlary hakyky dünýäden goparyp aýyrmak. Yani şu molla palwyna inanýan bolsaň sen hakyky dünýäde ýaşaňok diýmekdir. Palçynyň mysal üçin palçynyň psikolog ýarany aýdyp bereýin. Türkmenistanda mysal üçin täze bir ştapl diýip aýdaýyn, aýallaryň meselesine giren düşünüp. Bir ştapl çyksa şonu hemme kim giýýär, dogry dälmi? Ýa-ni ýa bir täze bir zat çyksa şu hemmäniň arasynda moda bolýar. Umuman biz bir kollektiv cemiyet. Kollektiv cemiyetem demetmek aňsat. Mysal üçin men ýeňişe kime göre neme diýen Serdar ýyldaşymyzy gördüm. Şoňa göre ikisini deňeşdirip tanamasam ýeňiş barada bir zatlar aýdan dogry bolup çykýar. Näme üçin? Sebäbi biz kollektiv bir cemiyet. Hemmämiz meňzeýäs aslında belli bir ölçekde Türkmenistanyň içindäki nemeden söz edýän. Soň hemmäniň meselesi bir. Maşgala guruluşy bir, garyndaşlaryň gatnaşyklary bir, toýlar bir meňzeş. Hemme zat meňzeş bilinýär. Ýani palçy bolmagyna gerek ýok. Yani iller nähil edýän bolsa şonuň ýaly etmeli diýilen düşünje bardy umuman. Soň palçy näme edýär? Senin diye o şu esasen bir ayallar gelýän olsa şu yollaşın tarapdan biri ya da bilmedim ejen doğanların tarapından biri ýene şeýle bir neme bar da Türkmenistanda. Ýani garyndaşlaryň bir-birine görüpçiligi, düşmançylyk gatnaşyklary bar. Hemmesen bir meňzeş bilinýär ya da gaýyny edipdir diýerler köplenç. Soň bunu aýtsaň eýem o palçylaryň demesi işleýär. Ýa-ni müşterisi artýar. Soň şo ýazatlar aýtsa olam hala nokta mysal üçin gaýyny gelinäm halamýar da. Aýdýa sen diýe dogry bildin diýe içimdäkini okudyň diýe oňa o 5 manat däl, o 50 manat pul berip aýdýar. Şeýle işleýär bu zat. Umuman palçylaryň o bilýär diýilen meseleňiz o cemiyetiň bir meňzeşliginden. Indi şo palçyny alaly, Amerikaýa da Ýewropa ýerleşdireli. Şo taýda palçylyk etsin. Edip bilýärmi? Edip bilmeýän, näme üçin edip bilmeýär? Sebäbi Ýewropa ýalyk, Amerika ýaly ösen ýurtlarda şahsiýet bardyr. Şahsiýet diýmek bir adamyň özüne degişli, özüne mahsus bir häsiýeti bolýar. Osaň şo häsiýet her kimde de başka bolan üçin bir meňzeşlik ýok. Her kim öz pikiri var, öz edýän işleri var, öz giyiniş stili var. Ondan soň onuň bir hünäri var, aýratyn. Neme ýok, Türkmenistanda häzir şu wagt kimi milisi etseň diýeli, ýani polisi işgär etseň hemme kim bolup gidberýär.
Ýewropada bolup bolanok. Kimi muallim etsen muallimam bolup gidýärler. Yani Ýewropada muallim bolup bilenoklar. Her kimin öz hünäri bar, şo hünäriň üstünde ýoýnaşýar. Umuman bizim palçylary şo köp bilýär, hemme zat dogry bilýär diýip saýlan hemmesini şol köp bilýänleri biz şolara ileride täze Türkmenistanda kömek ederiz. Ýewropaga gitsin, o taýda has köp pul gazansınlar. Ya o taýda pul kän. Edip bilerlermi? Edip bilmeýärler. Soňra mollalara gelen wagtymyz mollalar ýanky esasan dini sömürýärler, din psikologiýasyndan peýdalanýarlar. Din bir perde, gaty güýçlü bir perdedir. Hatda ine gurban bolan haja gidip ýörde. Iň soňky gitmeli adam dünýäde. Yani şolam haja gidýär. Pikredin ine dini nähile peýdalan, dinden näde peýdalan bolunýar. Men şeýlerak bir ýagdaý. Soň bular şu din perdesini örtýär. Ine size başta bir video görkezdim. O videonu gözlän näme? Burhan Dalgaly Jinji Hoca diýerler. Linklerini eger goýup bilsek goýarys, videonun aşagyna säkäwat YouTube linki ýapyştyrtmaýan hemçindir bir. Link görünmez ýaly diýär. Bir deňäp göräýäris. Biz bu taýda hemmesini görkezip bilemiz okyan videonu. Görseňiz ýa düşünersiňiz nähil psikologik adamlardan geçip şo maksadyna ýetýändigini. O dini ulanýar. Bu adam o dini inanýar, Allaha iň ýakyn adam. Bu erwet niýeti bolup bilmez. Men şonuň üçin muňa inanmaly, näme diýse-de. Bu işini bilýär. Men bilemok. Bu din bilen baglanyşykly. Allah'ın öwredýän zat bilen baglanyşykly diýen ýaly bir düşünjeni özünde näme diýär. Aýdy bu molla diýär. Eýneşini çykar diýip aýdýar birinji. Birinde tiskinip gidýändir ol. Soň izinden aýdy bu adam molla diýär. Molla ahyryň näde? Erwet zat etsin diýip şey diýip ädim iň soňky näme bar ýa iň soňkysyna baranda da molla diýär bu bilýär diýär. Gowzat etdi diýär. Ine şu wagt Türkmenistanda o näçe çağa mollalardan olandyr diýip soraňa. Sonra birim näçe haýsy mollanyň çağasyny ulaldyp ýörenizden bilýän hälsiňizdir. Türkmenistanda aýallaryň gitmeýän aýal ýok ýa. Palçysyna hemmesi diýär, mollasyna da iň az 60-70% diýändir. Şeýlerak ýagdaý bu. Şo taýda. Soň ne alaç bir waka bolandan soň munan düşündirmem bolanokda. Aýdy kim aýtjak ine? Öz gaýyny ine aýdyp dora öz gaýyny alyp barýar gelinine. Şol buluşmalar zorla diýär. Gıygırsa da nemetse de cin çykýar sesini çıkarma ama nemetme howsala düşme diýär adam. Gıygyran ýagdaýynda da. Şeýlerak soň indi beýlek tarapyna gelelim. Mollalar aslında öz özünden çıkanok. Bir ýa-ni döwlet taraplayyn bir gollaw berilýär buňa. Beýlek tarapyndan hem jahil halkdan gollaw gelýär. Ine men faýdaly men molla diýip Kur'an okamagy bilýän diýip aýtsam, Türkmenistana barsam, soň gelýärler, şu okap berseňe mene. Sen okamagy bilýän diýär. Bir gezek, iki gezek gelýär, üç gezek olam ağzı dek duranok. Men diýär şoňa okatdym diýip 100 sany jorasy bar bolsa 100 sanysyna da gürrüň berýär. Olaryň hem her haýsy 100 jorasy bar. Ýa soň sen bir ýylyň içinde molla bolupsyň, özüň habaryň ýok. Molla bolup gidýän Türkmenistanda. Palçylar emeli şonuň ýaly. Soň ine Türkmenistana gelýän ýagdaý şu. Bir tarapdan jahillik var, beýlek tarapdan hem jahil döwlet var. Döwlet diýip aýdyp bilsek eger şoňa. Döwlet diýilýän bolsa. Bu proses şeýlerak. Indi bunu bu meseleleri merdan umuman yani gündemi getirmek gerekli. Her bir mesele gatykän Türkmenistanyň şular ýaly inçe meseleler var. Daşyndan seredeňde bir molladyr da ýa palçydyr da bu nämesi zerur bunyň biziň döwlet
kurmamız üçün diyecektirler köpüsü, yani täze Türkmenistan gurmak üçün, ýene üçün bu zatlaryň näme seruri, ýöne esasy zatlary aýdyň ýene diýmek berem mümkin ýöne ilki bilen ýani adamlaryň bir düşünjesini täsir edilmese, ýani düşünjäni täzelenmese sen daşky keşbini täzelääniň bilen ne peýdasy bar? Meselen bir itin boynuny altyn dakanyň bilen ne peýdasy bar? Ittir bar or. Ütgeýän zat ýok. Yani şonuň ýaly jahil jemgyýetede bir modern durmuşy ýa modern döwleti gurup bereninde de içindäki beýin ütgemese, şo istegi döremese, ýani ýene de molla tebi we gatnap berjek bolsa seniň gurun o seýatrlara barmajak bolsa ýa gurulun bannissalardan ýa umumyň gerekli has esas ýerlerinden mal nemäni bejergini almajak bolsa näme gerek bar bu zatlary dikmen. Şoň üçin her bir meseleleri aýtýanlygymyzyň sebäbi şu yerlerden aýtýardy. Şu gelecekteki adamlara birazgam bolsa bir pikir bersinler. Ora şu zatlaryň Türkmenistanda häzir bir wagtyna namaz okuyan adam ýa-da 5 wagtyna ýa 1 wagtyna 5 wagtyna da diýmeýin. Bir wagtyna namaz okuyan adamym özüni beýlek okumayan adamlardan has beýik görýär. Amala namaz okuyan, ol beýlek okumayanlarym gem görýär, tuwelme namaz okuyanmaýdy. Eşde oturuş Onun nefsini gabar diye aslında. Gavarları yok. Toylarda da hatta da kän gavat delýän. Yani namaz okuyanmaý, tuwelme falan namaz, meneme okumalay şonu niye? Yani adam ine şeýle bir ýagdaý bar adam yerden geň aldyrýar. Yani içýärler, erwet ýaş olanlar köp içýärler ýa-da maşgalasyna bir eklenç ýene getiren ok ýa maşgalasyny iýdan ok umumyň uruýa söýükkä hem ara geçýär. Soňra bunu şunsuny goýdurmak üçin namaza öwretýärler. Namaza durdurýarlar, namaza durandan soň içen ok ýanky. Yani şertleýini okuýarlar namaza. Yani borcudur diýip okan oklar da okamaly diýip, yani şertleýin. Yani men namazyny okaýyn, serem ara goýdurmaga ýa içgini goýdur, neşäni goýdur diýen ýalyky. Onu namaz okan soň adamlaryň anansy bar, yani şu zatlar etmelilerinde okan soň diýip araslanýarlar. Bu da ananmaklyk gowy zat bir tarapdan, yani adamlaryň bir zatdan gorkup gelmeklikleri ýöne hakykatdan bir peýda bir düşünüp etmeli. Yeňiş bunun neme tarapy, erwet tarapny aýdaly. Onu soňuna çelli getirip bilýän adam azdyr ine has beter ýagdaýa düşüp bilýär. Aýdaly namaza başladym dara içmeli däl diýä. 1 ýyl o deňe soň arasynda o taý bu taý gidýär, içmeli bolýar. Soň towy edýär. Ondan soň ýeneden 3 ay içen soň ýene gawat gelýär, ýene içýär, soň ýene towy edýär, şeýdip soň günde towy edip başlaýar, soň belli wagtdan soň towy etmesinden taşlaýar, ýene de öňkü durmuşyna dowam edip berýär bular. O prosesi ýanky uzunlygyna seretmelidir. 1 ýyl 6 aýlyk seretsen görünmeýär. Köpüsi %99 diýeli. Ýene täzeden araga başlaýar we bundan soň bunu hiç durujak hiç zat ýok. Ýanky din meselesi neme diýerlerde? Yüz tutýarlarda şo taýda dinimiz bilen araga taşlaşak bolýar. Ondan soň beterleşip gidiberýär bu. Ýanky gynançly ýagdaý umuman onuň ýaly bolmaly däl. Dinde ýa-da namazda siz şunu etseňiz bilmedim ýanky häsiýetiniz düzelýär. Ol erwet enlikleriniz aýrylýar diýilip bir zat ýok. Mene onuň ýaly bir aýata gawat gelmedim şu wagtda çelli. Bilmedim. Bular nereden oylap tapıptır namaz okusun ara taşlayan deyip neme goýýarlar-da şert ýanky sen aýdyşyň ýaly şert goýýar. Namaz okan soň ara ýakynlaşmaly, däl ýakynlaşsaň soň gutardyň ýanky Yaradanyň gözünde diýen ýaly bir düşünje bilen edilýän bolmaly köplenç ýöne iň soňunda dini ezip geçýärler bular. Daş döwrü şeýle dostlar şeýle arak nemesinden aýrylyp bilmeýär. Arasoň bunyň has erwet tarapy bar, käbirleri.
hem arağı hem namazı bile alıp gidip bilýänler bar. Şolaryň köpüsine molla ýa-da işan, palçy bolup berenler de. O. Kısada benim belli geçen ýaly. Biziň halk Türkmenistan içi nähilden 99% mi gowrak jahil halkda pullu bolsun, pulsuz bolsun. İçinde pulsuz gelip dörenler akly ýerinde ýeri bar. Pullyňam içinde bar. Akly ýerinde näme etmeli, näme etmelden geninde oturýanlar bar. Bilen käbir bilim alyp şonuň näde boldugyny näme öňe suwuz edip bilýär. Indi şu mollalaryň ýanynda näme üçin barýarlar? Şu ýaş satynjalar, ýani durmuşa çykmadyk gaýdylar, hojalygyny ekläp bilmän, ýene birinki ýaly-ýa-da daşary döwlete çykýanlar bar. Näme üçin? Bilim ýetmezçiligi bar, bilim pukaraçylygy bar. Nirden alsyn? Mollumam şonuň ýaly bilimsiz doktoram şonuň ýaly indi şol adam bolsaň keramatly, gudratly, Allahyň adyny gaýtalap diýip şol näme üçin barany bilenok öýde ýöne şu bilim berýär şonu biljek bolup ýani şu meselesini çözjek bolup ýöne ol şeytanyň ýanyna bar ýani bilenok daglar. Jahil adam şöýdip ulanyp böyle. Bu düýük bulaňam şu sistema gurnalan daşadatlara. Şonu üýtgetmeli. Mollasam bulanyň indi ýanky ben anamdar bir dindar olan bar diýdim. Şuňa bir ýaş olan barpdy da ýüzlenipdir. O soweda gel planaga, o soweda gel. Näme häkimlikden adam gelsen bar. Bar ýaş olan oty plan etsedim o men. Sen kim? Men adnam aýdy bilenok, men häkimlikden iş ýazýar. Mehmeniň adamdygy belli da. Din uğruna seredýän. Sen de halkyň içinde gezip ýaşyňda sen nemet ýa bir işläp bersene, birini işlesene diýär da o adamlar. Sen iş alaly bir zat şeýle. Ondan senin näde bir ihtiýagyň bar bolsa, gerekli adyň ýaraňy bizem kömek ederiz meselen çözüp berýär. Yani nefstatny diýerler ors bularyň kommunistlaryň orslaň aýtýar. Nefstatny rabotnik. Olam ýok men hany ol bunyň ýaly etmeýän diýipdir. Sen näden olsaň bolay diýipdir häkim. Öýde bolsaň men etmeýän diýip çykaýdypdyr. Ne bular mollalaryň kategoriýada pulsuz adamlaryň näme mollasy bar, pullulan bar. Ondan ben şu atki teröristler ama nemesi da var informatorları. İki nemene yani katlaklaryň içinde öz adamlar otýşylaryň nemesine ne meselelerim görünýär. Hem informasyon allalar hem halkyň bozulmagyna bular kömek edip durlar da. Goşandyň goşalar halkyň bozulmagyna. Bulardan soň gerekli bolup ondan gözüm bolmaly ýa-ni käli gerek olayan o an bolan käli Moskvadan jaňam gelýär. Ya Aşgabatdan jaň gelýär göýberim diýip. Ýürite gurnalan we jahil halkam yani bilim üçin barýar bulan ýanyna bolan tersine bolup çykýar da. Özüniň aldyna yani bilenok da. Ya bu mesele gaty agyr. Entegem agyr meseleler bar. Bu zordan gurun edýäsde. Bundan has agyr ýagdaýlar bilýänler bardyr içimizde. Şolaram çykyp aýtmaly buna. Bize de ýine gurun berilenler ýa-da eşiten görenlerimize müsaýa çykýas. Bu bizim bir milli meselemiz, milli problemamiz çözülmeli. Şu zat çözülmese bolmaýar. Ýa çözülmez zatlaryň sany gatykändir. Bizde jemgyýet ýok, jemgyýet bolsa köp meseleň özü bolmaýar. Jemgyýet bolsa bizde bilmedim şunuň ýaly jemgyýet diýip aýtsaňyz hem bolam, bunuň ýaly jemgyýet hem bolmaly ýa-da. Tersi işleýär. Indi bular ýa-ni sözüň berdim. Bular halkyň genine müddet nirde musur adamlaryň tohumy köpelýär. Genofond diýip aýdýar ha paran genofondan bütket barýar. Nirde musur köpelik diýip otýar. Şonuň üçin
kim näçe mollanyň çagasy bar, kimler haýsy mollanyň çagasyny ýetişdirip ber belli däl. Den kadi bir yurtdaşlaryny istaýlarda da adamlar yurtlarynda kene şol bilimlerde barsa näme boljak? Indi ýenem o bir gowy bir zat ýatlatdyňyz diýen kadende. Yine bizde şeýle bir düşünje var, Ýewropada hemmekim bozukçylyk edýär ýenen hemme diýilen bir düşünje var da. O neme bilemok. Nime size deňeşdirip bereýin hakyky demeden. Bakıştan diýeýin. Indi Ýewropada aňsat adamlar bir-birine yalan aýtmaýarlar. Misal üçin şeýle bir zat var, aklyňyza sygajak, sygyp bilermi, sygmazmy? Düşündirmek üçin aýtjak. Gat seýrek bolýandyr çagasy şu öz yollaşından däl bolsa da şonu aýdyp bilýärler. Senden däl diýip aýdylýar. Bu zat neme? Onun gorkusy ýok birinciden. İkinciden hem yalan aýtmagyň, ýalanyň nemesi gaty erwet. Bir wyjdan nemesi bar-da şu yalan meselesinde. Men şonu bilýän Ýewropa. Bize şonu ýalňyş düşündirýärler Ýewropadaklar. Erwet ahlaksyz diýär, dinsiz diýip. Soňra bize geleli. Bizde dinli de ýakyn bundan öňgürleşen zatlarymyz subut edip dogry dinne nemesem nähil ýadaýdadygyna. Yani bir taraftan cahillik var. Yine şonu şu gelinler, yaş kızlar aýdyp bilmeýär. Aýtma mümkinçiligim ýok. Bolan ýagdaýynda da soň näme diýerler, bular başga biriň çagalaryny ýetişdirip ýörler, aýtma. Ýetişdirip ýörler. Aýtsa has beter bolýar. Şonuň üçin has köp. Soň bizde neme ýok. Ýa-ni zihin açıklığı yok deyip aýdaýyn. Ýewropa bilen deňeşdirjek bolýan, onu türkmen dilinde näme deňeşdirjegimi hazır yol çıkarıp bilemok. Umuman Ýewropadaky adamlar giňiş pikirlenýär hemme zady. Yani biz bir suratyň 1 santimetrini görýän bolsak, olar suratyň köplen tutuşlugyna görüp bilýärler. Şoň üçin öňüni görýär. Öňüni görüp bilýär-de. Soň şu taýdan aýtsaň şu taýda näil bolýar ondan bundan. Ýene Ýewropa şey pikir edýär. Bir gün bolmasa bir gün diýär. Ya yollaş ya çagasy kesellän ýagdaýynda soň gan berjek bolar. Ýene bir zat olar bir zatyny böwrek bermeli bolar. Şu gawat gelen ýerler bar da soň şonda hökman suratda test edýärler. Gawatlaşma ýene näme öýle beýle. Şu taýlarda ýüze çykyp bilýär bu. Olar onu bilýär. Bizde onun ýaly zat ýok. Bizde günü günlüğüne yaşanan son ertir bir hassa olacak. Birine bir zat gerek olacak. Yani organ ya da kan ya da ilik nemeleri bolup bilýär. Her türlü zat var da. Şu taýa gelen wagtda köplençe orta çykýar. Ya da başka görünüşden orta çıkıp bilýär. Biz şu zatları cahil olanımız için, düşünüp pikir edip bilmediğimiz için gizlep saklap hem gizlememize de neme diýerler, basış edýärler desä şu zada aýtsam seni kellen kopararlar mı kan diýen Türkmenistan şertinde belki de. Belki men ýalňyş bilýändim. Şeýle ýagdaý bar. Ýöne bu şu wagt ýollaryň yapylma bilen hasam erwet ýagdaýa gelipdir. İçeridäki gelinleriň ýagdaýlary diýär 50 ýaşly aýallar, okuwçylar bilen gezip görenliklerini aýdýarlar da, akla sığjak zatlar däl. Bu zatlaryň köpüsini aýdymam bolanok. Soň Gurbanuly erwet diýerler de, o erwet ýöne Gurbanuly diňe onuň erwet bolmagy bilen ýurt bu ýagdaýa gelip bilmeliler. Ýa-ni köpçüliklerin erwet bolmaly da umuman. Ýagdaýymyz şeýlerek. Biz özümüzi ya da Türkiye'de de şeýlerek Ýewropa bilen deňeşdirende Ýewropa ahlaksız diye ahlak meselesi hem o bilen bağlanışykly däl aslında. Ahlak meselesi o däl. Ahlak yalan aýtmazlyk, dürüstlük şu zatlar ahlaktyr. Yani bizde ahlak diýende bilen aşağı nemesini gurrun edýärler de köplenç. Ahlak diňe şu taýa bağlapdyrlar. Namus meselesine hem şu taýa bağlapdyrlar. Gynalsak da namus ama o däl.
Namus misal üçin toprağını düşmana goýup gaçyp gaýtmak ýa-da uruşda ýeňilmek. Olan bir näme bolýar. Ay şonuň üçin nämedir ýa-ni namus meselesi diýende ay ölsem şu uruşup öleýin diýip bir näme bardyr. Ýa bizde ölüp gidenler var, sesini çıkarman. Men özüm şahsan näçesini tanaýanda sen o şu keselini bejerip bolýar. Ýöne keselini bejertmek üçin pul gerek. Pulam ondan bundan jemlesen 2000 3000 tapıp bilýäňde. Dollar bolsa dollardan, lira bolsa liradan misal üçin. Ýöne köprek gerek. Sen onu kömek soramalsındır. Sen özüň çykyp ýagdaýyny düşündürsen, köp adam ýüregi ýumşakdyr, kömek eder. Müňlerçe adam görýär, müňlerçe adamyň içinden 3-4 sansy, 5-6 sansy kömekse senin hemen yapylýar diýip aýtsaň hem şonu men ekrana çyksam öýdäkilere basyş eder. Ýene näme eder diýär soň. Indi şu adam namussuz adam meniň gözümde. Şolaryň köpüsi ölüp gitdi, men ölüp gidenleri bilýär. Ölüp gitse-de ine şolara namussuz diýip aýdylmalydyr. Hakyky edip giden işleri. Sesini çıkarman, zuluma, adalatsızlığa sesini çıkarman, karşılık vermen, ölüp gitmek namussuzluktur bu. Yani bizde namusam, ahlakam şol bilen kızın arasına bilen çäklendiripdirler, şonuň bilen gezip ýörler. Ýewropa nälize olar ahlaksız diýe, namusam ýok bolardy diýe. Ýöne bolýar seninki göze görünmän ok, göze görünmän arka sahnada erwet ýagdaýlar bolup ýörer. Gat erwet. Senin misal üçin aýalyň ýa ýene bir zadyň, şo bajylarym diýip aýdaýyn da. Bu mollalar bilen nämet beren belli däl, palçylar. Diňe molla ýagdaý bar, onuň beýleki gatdaklary, polis, meheme bilen bolýan gatnaşyklar, o zatlaryň gurur näme edemzok. Diňe mollanyň kışutaýda bizim temamyz bugün mollalar, palçylar, tebipler bolan üçin şeýle. Onu çoňur pikirlenmelidir biz ýanky. Öz-özümize aldaýas ýanky Ýewropa berwet diýip säw nähili bizde bolmayan şekline getirýäs demeni aýtjak bolýan Ýewropa däl ýa Ýaponiýany hem gözüňe getirip bilersiz. Ýaponiýada ýa-da Günorta Koreýany ele alyň. Hatda Hytaýam alyp bilersiňiz bu mesele boýunça. Tapawdy ýok. Biz olary görýäs, ay bular falan eyle beýle diýip üstünden gülýäs. Ýöne bizinki gizlin gidip doras. Ýa-ni ýeriň aşagyndan akýan derýalar bar diýip aýdýarlar ha. Ýeriň aşagyndan derýalar akyp dur, habarymyz ýok bolýan zatlardan. Şeýlerak ýagdaý ýylleşler soň. Ine şu sözüm kesýän başla. Ine şu biziň jemgyýetiň ýagny bolarmy bolmadymy, ay bolarmy, kago bolarmy, diýen ýaly söz demeler bar, häsiýetleri, ýani ýaýdan jaňlyk häsiýetler bolarmy, bolmadymy. Şu häsiýetlerim şu ýerlerden gaýnak gaýdýar. Meselem ösen ýerlerde ýani bolarmy, bolmadymy diýip bir ak palat insan üstüne daşoklap palat oturanoklar da gönümen şol işin başyna barýarlar, etdiýärler, onsoň görýärler boljagyny ýa-da bolmajakdygyny çykan netijeden görýärler-de. Emma türkmen işe baranok, işlat edenok daşyndan teretdiýärde, ay bolarmy ka bolmadymy ka diýär. Şey diýbem wagtyny geçirýär. Iň soňunda ay borlaý diýär, şunu etmäýin, gowusýa belki diýär, bolmasa näde? Ýalňyş bolsa näme ederin diýär. Ýani Türkmenistan düzelörmi, düzelmezmi? Ya täze Türkmenistan bolarmy, bolmadymy diýen ýaly sorawlara geljek bolýan. Şollar ýaly edip aýtýarlar diýe. Bolarym ýa-ni şo palçylardan gaýnaklan ýa, ýa-ni palçyň aýdýar, aýny gow bolup gider diýärdi. Gow bolup gider diýär, sen ýa-da ýakynla diýär, uly bir baýlyk garaşýar saňa diýär, elinde diýär. Ýa-ni bagtyňa maçyk, ýoluňa maçyk diýär. Şey dip umyt berýär adama, bu da garaşyp berýär soňundan. Ay men de başga işlere goşulmaýyn, bana palçy şey diýär. Çäklendir. Hiç palçydan, molladan eşdiýän dälsiňizdir. Zulma ýa adalatsızlyğa garşy durmalydygyny. Siyasata goşulmaň diýer gaýtam şolara. O şo ikisi bilerek görýärdi.
Indi tebip nemesine aydıp geçeli, tebip aytjak diýdiga soňa dogry. Indi tebip sözü aslında bize Arapçadan geçen söz. Yani Arapçada nähili diýsek, Arap dilleri var. Arami, ondan soň Süryani, soň İbrani, ýa Ýewreýler İbrani, soňra Arap. İsmaili diýip aýdalanan düşnükli olar ýaly. Ine şunun ýaly, soň munyň has köne nemelerine gitseňiz Akkadlar var, soň Babil var, Babilon diýerler, bir böyle ýa tutuş Babilon neme däl. Bularyň hemmejesini alsaňyz Semavi, Sami başlarsaňyz Sami milletler diýip geçýär. Indi Süryani bilen neme Aramayak diýen, belki bizde Aramayak diýen olmaklary mümkin. Şo dilde tebip sözüniň asly nemesi şol. Eýesi. Näme mana gelýär diýip sorasaňyz, bilmek, bilim manysyna gelýär tebip sözü. Bilip etmek. Aslında hakykatdan hem doktorluk bilen gönden göne manydaş bir mana gelýär doktor sözü bilen diýip aýdyp bilerim. Sebäbi şu bilenligi üçin edip bilýär, ýa-ni şu meseleni bilýär diýip aýdylýandyr. Umuman o tebip ýa-ni tabip sözü tıp diýilen sözden gelýär. Tıp, hatta Türkiýede tıp diýendirler. Medisina, tıp. Sözün asl nemesi tıp. Soň tıpçylyk edýän adama da tebip diýilýär. Umuman şeýlerek ýagdaý bar. Ýöne bizdäki tebipçilik ýa-ni ýeňişiň aýdýaly, başda aýdýaly. Hakykatdan ol döwük ýenjik meselesini Türkmenistandaky doktorlardan has gowy bilýänler bar. Tejribe bilen hakykatdan gazananlar bar, bilýän. Ýöne beýleki tebipçilik bar, ýa-ni palçylygyň ikinji şahasy, ýa-ni bir palçynyň ikinji hünäri diýeli tebipçilikdir. Mollalarda da var edilşen ýaly. Mollalaryň hem ikinji hünäri tebipçilik bolup neme diýýär. Gara towuk getir, howa şonuň ganyny endamyna çalmaly diýär. Ýani şu tebip demede bir tebipçiliň bozuk görnüşi. O taýam şeýlerek tebipçilik barada aýdylmaly ýeri şol. Başka aýtjak zadymyz barmy? Eger ýok bolsa bu agyr temany jemläli sebäbi kyn nemeni gürlemegem, aňsat däl düşündirmegem gaty çylşyrymdy. Dilim tutulýar. Ýa, biziň ýurtda tebipleň birinji düşmany, çyn tebipleň birinji düşmany medikler biziň ýurtda. Biznesini ýatyrýar-da bularyň. Kim biznes tarapyndan. Hawa. Nemeler tebipler birinji gerek, ikinji gerekde gaýdyp şo mesele bilen gelmediň ýaly, ýani durmuşda ýene gaýtalanmaly ýaly göre bitirýär-da tebipler bilýänler içinde. Doktora barsaň her 6 aýdan gelgindi ýa. Seni neme täzen birden milyonlar pul bermeli, müňläp pul bermeli. Tebip bolsa sähelçe geçilenjesin. Ýöre hem işi bitýär tebipde. Doktor bolsa dowamly. Kim ol ýokardaky Hajyp mi, Hojaýew mi şoňan biznes ýörýär-da. Hem derman satylýar. Apteklaryň medisinaň birinji nemesi şular tebipler. Bularyň üstünden ardy edip günne de goýanoklar. Halka kömek edip başlasalar. Ýöne palçylyk görnüşinde tebipçilik etseň hiç kim sesini çykaranok. Ol öz adamlary da olar. Ýöriýte goýberlen, ruhsat berilen olara. Doğru, ýöne ine täze Türkmenistanda hökmen suratda medisina hakyky manyda dikeldilmeli. O adamlara düşündürmeli. Birinjiden soň çağlary hakyky manyda hakykat bilen gabat gelýän dünýä bilen dünýäniň şertlerinde ýetişdirmeli biz. Şu wagt hakykatdan goparlan gynansak da. Bizde mende de vardır, ýani hakykatdan gopýan ýerlerimiz. Şo taýdan çykdyk ýöne. Şu hakykatdan gopulýandygyny bir düşünmemiz gerek. Sovet döwründe propaganda bilen tutýatlarda hemme zat propagandadan ibaret aslında.
Pelança tonna paxta yani planın üstünde tamamlandı. Yine näme oldu? Eyle beyle diýip näme berýändirler. Şolaryň hemmejesem näme hakykatdan goparylan bir yalan dünýäniň nämesidir, öwüşgünüdür. Yalan dünýäniň öwüşgünü. Daş dünýä erwet, mysal üçin şo Sowet döwründe daşardakylar erwet, Amerika men nemelerini gördüm de. Şu wagt Putin Ýewropa bu ýyl gyşda gaty doňýa näme bolýar diýip doňakçylyk bolýar. Gazlary ýok ýene näme diýär. Ýöne gerip seredýäňiz nemelerine, statistiki nemelerine görkezip dur. Mysal üçin tutuş Ýewropanyň gaz ortalamasy şu wagt 95 üstünde 95%'ın üstünde. 96 aýetenok. O taýdan seredip bolýarsoň nemäni oýupdyrlar. Sowet döwründe 1970-nji ýyllarda bilmedim bir waka bolupdyr ýaly. Amerikada adamlar ine sowukdan ölýär, ýene näme diýär diýip habarlarda görkezipdirler. Şeýle propagandalar näme diýär. Umuman hakykatdan goparylan adamlaryň diňläp biljegi ýanky yalanlar. O yalanlar ol adamlar üçin hakykat ýalakdyr. Biz hem şeýle ýanky palçylyk, tebipçilik, mollaçylyk diýilen bir yalan hakykatymyz bar. Şu hakykatyň üstünde durmaly. Bilmelidir problemalar bu. Ýanky jemgyýetiň ahlagyny bozýar, nesli bozýarlar ýa. Bu beýle de bir zat bolarmy ine? Aýal gyzlar näme üçin gidýär şo taýy? Bir nemesine aýdyp berdi. İçkin gürleşip bilen oklar öz enatasy bilen, ýakynlary bilen içkin gürleşip bilen oklar problemalaryny. Soň gidip şo taýda çözjek bolýardy problemany. Ya soň beýleki tarapy bu adamlar ýanky käbir soraglary bolýar umuman. Soň şo soraklaryna jogap gözleýän ýanky jogap berýän ýerler gerekde. Jogap berýän ýer hökmünde de şonu goýupdyrlar ýöreýte ine arkasynda KGB'dur. Şonuň bilen gollap berip sponsor edip diýilýärdi. Syýasy taýdan sponsorluk berýärler. Şonuň esasynda saklanýar. Soň bular şo taýdan gözlemeli. Nähil problemasy bar bolsa da. Mysal üçin durmuşa çykyp bilen okmy. Şoňa soramaly. Ýöne şu zady aýdan ok hiç kim. Sen entek 18 ýaşynda, belki 20 ýaşyndasyndyr. 24'den bolup biler tapagy ýok. Bu adam aslında o döwürlerde durmuşa çykjak bolmaly däl, okamaly, özüni ýetişdirmeli. Şol adam durmuşa çykyp ýetişdirip biljek çagasy nähil çaga bolar. Şu wagt Türkmenistanda köp ýetişen çagalarym demesi şu mollalara, palçylara gatnap durmuşa çıkan aýal gyzlaryň çagalary şu wagtky. Çagalar illeşler bunu hemmäňiz bilýäňiz. Hemmämiz bilýäs. Gynandyrjy bu zatlar. Hakyky gynandyrjy bilmedim. Ýanky söz ýok, bunu bilmedim. Bu temanyň agyrlygyna da düşünüp bilýärlermi, düşünüp bilen oklarmy, şonuň üçin ýanky videonu goýduk. Ayıplaşanlar var olsa da ayıplaşmasınlar. O hakikatlar bular. Deyip öz aramızda karar aldık. Ayıplaşanlar için. Ayıplaşmalı däldigini düşünüyorum. Yani öğrenmek için bu zatlar görmeliyiz. Yoksa hem her kim öz arasında içinden bilip nemet böyle şu an näçe adam o taýda gelin gyzlary, aýallary, ne kaysy molla atnap ýörenni bilen zoga aýtmaýar ama. Köplenç aýallar aýdýan däldir ýanky ýoldaşlaryna. Aýtmaýar. Gitmedi ýa-da erkekler hem känbir o temanyň içine köp girip bilen o köp bölegi. Gitmedi ýa ýakyn görmeýär bir hili erkegiň pikirlenşine gawat gelen okyan aýalyň nemesine şu gürüňdeşlik içki syryna ýanky aýtmaly, problemasyny çözmeli ýerleri bolýar da ona. Öz ýoldaşy bilen hem gürleşip bilen ok jemgyýet bastyrýar şo zatlary. Jemgyýet bastıran üçin ona
palçılardan, mollalardan gapaçylaýasyň, o taýda bolýan zatlar bolup ýör. Umuman başga sizin aýtjak zadyňyz barmy? Jemläp bilerseri. Ene şol aýtdyň ki, mene ýatlap kesdiň, indi ýoldaşyna da aýtmany gitdi ýa-ni. Indi şol informasiýa gerek da ýene bulara bilim gerek. Barýan ýeri. Asıl plan mollan diýip barýar ýöne baranda. Bilim üçin bar ýa-da, özi bilen okşa, bilmek üçin. Indi buny iki jahil ýoldaşam, özüm jahil bolsa, soraga jogap ýok. Ýa-wa. Doğrumu? Indi ýoldaşy jahil dälde bir nädende de bir döwründe kitap okandyr ýenedendir azık düşünje ba bolsa, ýani ýoldaşy jahil bolsa şuna düşündirjek bolan ýyllar gerek. Özüm ýoldaşymyň birem, ýani okumana, bilmäne, özünden bir jany wagtyny sarf edip okumana, bilmäne näme höwetli bolmasa jahille näp düşündirjek onu. Buna taýin informasiýa gerek. Şart agymda salla ýuwdik görýär, o boldy. Ana şonuň ýaly ýeri özleýärdi jahil adam. Sen şunu etmeli, onu etmeli, bunu etmeli ýa-da gara towuk Boldy, getirdi ýa. gysgaça owadanca eşdesilen sözleri aýdyp görýär, boldy. Şo gerek bol. Jahil adam. Häzir kitap okudysaň ýa bir günde bir sagatlap bir zat düşündirjek bolsaň, buňa da maral okuyan diýse, al bilmese bäri kaçyp gitmeli bolýar adam soň. Ýani palçaň ýanyna. Ollan ýanyna. Kara towuk gözäp käwa tapmaýanlar amma şo. O da gara towuk ýokdur. Olaram iň az görünüşini soraýarlar, ýöreýte diýerler şol gynanyp. Kara towuk bakar, gymbat adam onda. Ine şo taýda ene ykdysadyýet bir tebii mehanizm da çarkda. Şo gara towyň bahasy gymmat bolýar, näçin gymmat bolýar? Kara towuk ýok. Ine şo gara towyň bahasyndan men pikirimçe näçe palçy bar ýa-da näçe adam palçaga gidýär, şonu çykaryp bolarmy kan diýen. Bilmedim, ýalňyşam bolup biler ýöne. Onda jemlä gelişdi. O halk pulsuzlandy, towa düşüp tura öň gara goýundal. Halk pul wagty gara goýundy. Indi halk pulsuzlandy bolen gara towa düşdi. Gelýän kliýende görärek näme zakaz berýärdi palçylar. O tarapan bar onda. Seni gör. Umuman şulay aýtýan zatlarymyz bir hakykat da. Ýöne käbir adamlar ýalňyş pikir etme mümkinse hakykat az bolýar. Azlada da erwesada adam azlada hemedef dadasy gelen okda adamdan. O şol diňe şol tüýjü sözler eşdep gelýärdi. Gowwalar, düzeler, hemmelat bolar diýen ýaly. Ýani hakykatan aýdylmagy gerek. Azam bolsa, bizim öňümizde gatykän az hakykatlar bar. Olaryň hemmesini ortaga çykarmady. Ýeke bizler ýani bilýänlerim belki çykyp aýdyp bilmeýän bolsalar komentariýa ýazarlar aşagyna videonyň aşagyna. Utanmalarla umuman bir aýyp görür ýaly bir ýagdaýymyz, halymyz ýokdur. Bu milli meselemiz. Hemmämiz gürleşip bilmeli. Hemmämizden şo bir nemäň içinde, aýbyň içinde de. Bunun üçin aýdyp durmaly hemme zatlary. Bu zat faydajyklar atlaý diýmelerle. Munyň gowy tarapy bar, onu aýdaýyn, men aýtmaryn diýip durdum. Ýani ine şu zatlar gürrüň etsen, soň mollaçylyk, tebipçilik ýa-da palçylygyň demesi ortaga çykýar soň. Halk şulardan uzaklaşdıkça Türkmenistanyň häzirki jenaýatçy hökümete demek başlar soň. Gaýgylanyp başlar. Yani bilmedim, birden uzaklaşmaz. Yani şu zatlaryň gürrüňi edilmelidir, ortaga çykmalydyr. Näme de bolsa ýuwaş-ýuwaşdan ýaýraýar bu zatlar. Soň molla bilen palçy bilen gününü geçirmeyen adamlar bu gezek hakykatçyl pikir edip başlaýar. Palçy diýen adam seni bilmedim haýsy dünýä uğradyar, bir dünýälere uğradyar. Gara towuklar bilen, ýene nämeler bilen, gulp diýdiň ine başga da bir entek zatlar bardyr bularyň. Şonu ýaly dünýä sokýar seni, hakyky dünýäden goparyp aýryp seni başga dünýä sokýar. Soň sen şu palçy molla meselesi bolmasa sen aýlanyp
hakyky dünýä gelen hakyky dünýä bir seretseň Türkmenistan diktaturyň içinde gark bolup barýar. Görüşmeli bolýan mejbur. Bu tarapy bar bu zadyň ýaky. Onuň üçin gürrüň etmelidir. Gürrüň etmeli. Biziň häzir ýaky gözümizi perde edip örtüp duranlarym hemmejesi bolmasa-da bir bölegine şo mollalar, palçylar örtüp dur. Jemgyýetiň gözüniň açylmagyny. Onda Cemile şu taýda. Ýa. Bolýa sağ bolun. Gaty gyzykly möhüm zatlar gurrun berdiňiz. İyileşler. Size de sağ olun. Köp kişi bugün gön eferi dinläp bilmedi ýaly. Türkiýede internede yapypdyrlar. Bolýa onda. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.